Salam gaderli vatandaşlar, salam mehriban iyileşler. Men şunu yüzlenmekçi ýa-ni Türkmenistanyňky dünkü bolan waka, pajigaly waka hakynda bir aýtmak isleýän adam bar. Aradan çykanlaryň hemmesiniň jaý cennet bolsun, birinji bilene imanlary hemra bolsun, ýatan ýerleri ýaty bolsun. Ýa-da galandyňam Allah'tan özü kömek etsin, yardım etsin. İdinle galanlara. İnne olsa şu dünkü komentariyadan birine cevap veresin melya. Sıçı bilmeseňizem hökümetten görýäňizmi? Sıçı bilmeseňem hökümetten görün diýip ýazypdyr da. Inne men şu watandaşymyza ýüzlenesin melya. Şular ýaly gaz edara diýip bir edara bar. Oňa bir giden işgärleri bar, başlygy bar, etrap başlygy bar, welayet başlygy bar gaz edaraň. Soňa ministr bar. Inni şol adamlar, şo turbolary oturan adamlar turbolary özleri döwýänler, turbany özleri zaýalýanlar, biz öleliň jaýymyzy patlasyn diýip. Şo ýerden uçeçke gidip bolýanlar. Elbetde. Bir saý sebäp bilen. O ýeriň işgärlerim näme üçin gözegçilik eden oklar? Aýma aý barıp aýlanyp gözegçilik edip durmaly. Üstlerine barıp pullarını almana bilýärler. Hansı puluny tölemeli, plança pul tölemeli. Bolusy zatlaryny da alyp bir uçoç goýan bolman pul alyp gidip dururlar. Şu zatlary pul almana bilýärler. Näme üçin şoňa kemçiliklerine tereden oklar? Haçan şeýdip bir jaý patlaýanja garaşýarlar. Diýmek bu ýerde korrupsiýa gidýär. Gaýdaraň başlygam öz garnaşlaryny çekýändir, öz tanışlaryny çekýändir. Bolmasa da pulunu ýanky iş alýar adamlary. Pulunu işe alan adamlarym işläse gelermi? Pul berip işe giren soň işläse gelmeýär. İşini näde etmelisini bilen ok. Olara öwredilen ogam nähili işlemelisini. Gaz uçeçke berene näme iş etmeli? Näme üçin edilen ok şu zatlar? Hökümet günahkar däl, onda kim günahkar? Şol bir ýeriňizde ýalňyş edip hökümet her bir pudoň özüniň günahkar näme jogapkar adamlar bardyr. Her bir pudoň. Şolar günahkar däl, kim günahkar? Oturan bir pahyr halk günahkarmy? Jaý patlapdyr bir eden adamam jaýsyz galypdyr. Indi şolar günahkarmy? Indi olar jaýsyz näme etmeli? Nirede ýaşamaly? Hökümet minni şolara jaý alyp berjek, jaý alyp berjek. Ya jaýyn remont edip berjek hökümetmi? Hökümetiňiz ýok, gaderli watandaşlar. Hökümetiňiz ýok. Şo seçilmeseňizem hökümetten görüň diýen adama ýüzlenýän. Hökümetiňiz ýok, jigim. Kimem bolsaň. Bir zat bolsa da sirazu derrew internetler ýapýarlar. Näme üçin ýapýarlar? Özleriniň götüniň gorkusy bar. Şoň üçin ýapýarlar interneti. Nidaý bok bir surat ýa bir video gidäýmesin daşlar urda diýip. Ölýärler gorkusyna da. Bigaýrat bara mutonşsyz. Gatyragam gidýän bolyn bagyşlarsyňyz, men şu wagt gaharym elýär. 38 adam öldü diýär, 38 adam ol dilinde aňsat aýtmak, 38 sany adam. Bir adam ölende nähili ki ağaç çekilýär. Bir öleniň ýerine ölüp bolanok, bir adamyň ölse. Ol giden 38 adam kim bilen näçe çağa ýetim alanır o taýda. Hiç bilmeseňem hökümetden görüň diýip. Sen hökümetiň aslında derek bam sen hökümetiňde. Hökümetiň bolsa şular ýalyky pajar bolup durarmy? Ya biriň jaý ýumurlyp durarmy üstüne? Ya da şeýdip adamlar şeýdip o taýda bu taýda awary bolup ölüp berermi? Sen normal hökümetiň bar bolsa. İnternetler bir açyň interneti. Barır gitti uçeçke. Daşlar urtlara geldi, ana videoda geldi, suratlarım geldi. Ölseňiz hem gelýär ol. Eýlak ýatsaňyzam, beýlak ýatsaňyzam, şu suratlarım, videolarym çykýar hökümeti ýurduň içinden. Bolýa watandaşlar, birazjyk gatyrgannymam bolyn, şo diýen watandaşymyza gaharym geldi. Wasa çylmeseňizem hökümetden görüň diýip ýazypdyr. Kimden görmeli? Kimden görmeli ise? Her bir zadyň özüniň jogapkar işgärleri bar, aýlyk alyp oturan. Jogap bermeli şolar. Intak bu zatlarym arhiwe girer. Bu zatlarym Süleyman'ın defterine girer intak.
kim şo bahal şo çisloda neme işläpdir, kim şol smenne işläpdir, ya şol gadedaran başlygy şo döwürde kim bolupdyr şo wagtda. Ene misal üçin 2020-nji ýylda. Tak bu zatlaryň hemmeten girer Süleymanyň depterine nesip bolsa. On bu zatlary ýatdan çykarar halk diýip pikir etmesinler. Ýazylyp oturlanlar bara, hemmeti jikmejik deptere. Entek ol ölen adamlaryň hem spisege gelerine nesip bolsa. Näçe adam ölüpdir atlar familiýasy bilen. Şolam gaýrat edip watandaşlar bir de şolan atlary familiýasy bilen hem uğrudyň näçe adam ölen bolsa tanyýanlaryňyz wadyr içinde, garnaşlaryňyz wadyr içinde, tanışyşlaryňyz, klasaş kursdaşlaryňyz wadyr içinde. Hökman bir de şol adamlaryň spisegine uğrudyň gaýrat edip şo 38 adam, 38 hem dälir ol intek takmaýynyň 38'dir. 38'den kändir otayda. Gaýrat edin adamlar, watandaşlar, şol adamlaryň bir ad familiýasy bilen spisegine uğrudyň bize. Bolýa sag bolun, Taňryň kasyn.